Salam, qadirli ildeşler, mehriban dostlar. Yine geldim hizmetimizde şemme günü. Yine bir bername ile sizin hizmetimizde olacak. Başta bir koşuyla başlayın diyen. Gönü kıyısırak koşu tapmakta hem işe de kıyınsalık çekiyen. Bir neçe rubai var. Şolları ufak geçtim. İyil bilen ölüp giderin. Türkmen sehrasına solup giderin. İyilimin merdoğlu bolup giderin. Han bolup gelsem ne yad ülkelerde. Ölsemem iyil bilen ölüp giderin. Yazıyarın yenglimek için. Näme üçin ýazyany sorak bolýar-da. Her kim bir jogabı var. Seterçikde yazdım şonu. Türkmenistan'da Edebiyat Sunut gazetinde de çıkıpdy. Näçe ýyl Salamet diýen baryňyza sag bolun, Allah saklasın sizi. Men goşgy ýazamak, öwretmek üçin. Ya uly şöhrata men yetmek üçin. Dertlere zydaman ýüregim usyar. Ýazýaryn özümi ýeňiltmek üçin. Wa aleykum salam, hoş geldiňiz. Şol kädesinde şol men süýüp hapda goşup duramak bir näçe rubai var. Kıyıskara çıkıp şolları okap bereyim. Senden sonra bu dünýäni neýleyin? Ölümüňi görüp bilmeni diýdim. Senden öňüm ölüp gitmek istemen. Ýalyňy seni goýup bilmeni diýdim. Sen mi daýsaň ölüp gider süýgüde. Başga birin süýüp bilmeni diýdim. Bile ýaşap, bile ölüp gideliň. Bir gujakda sen bilen meni diýdim. Wa aleykum salam, hoş geldiňiz. Baryňyza salam edýän. Bugün şu bir 2-3 de mesele barada görüňesem diýen mowzu. Birinjiden näşi İran'da Hamene'nin yerine oğlunu turtacak gürrüňi var. Bir şol. İkinci de bir mollasymak, mollajyk diýelim, ýa bir jahil ahunun biri adyna bilen bir video paylantyr. Ebul Hasan Khargani la'natullah diýip ýazypdyrlar. Şoňusyň lanet aýdyp, şoňa bir jogap boldy açyklaýyn diýen. Üçüsi de şol üçüncü nämedi? Aýşy Kerbela da bir diýip geçerse, Kerbela nämedi olsa Muharrem aýda Kerbela diýmen geçip bolmaýar. Ýöne bir diýýär. Şol üçin şu üç mesele mihadiyen. Hawa. Birinciden Hamene'nin yerine ogly mujtema yerine geçecek gurrungi. Bar. Şu adam İran'daki büyük ayatullahlar da şunu golda yapıyor. Ondan näme şol rehber olacak bolsa, veli faqih olacak bolsa öldürüne şertleri var da o şertliğe hiçbir onda yok. Häzir yaş var ahun ýöne şoňa nikahlar vardır, okuymancık doktor alýarlar. Diýerler doktor marifet ýalar. İran'da hemme dat bada okuyman ayetullah bolýarlar da ken.
O da şolardan bir diýip azap bolýar. Ýöne men bu taýda başga bir mesele işaret etjek bolýan. Başga bir mesele. Olan şol Şii bilen Sunni arasynda bir zat bar, tapawutly, farkly bir görüş bar şu mesele barada. Oňum köküni ýerden gelýär. Ol Gadirul Homur diýip bayram etýärler, şondan gelýär aslynda. Şiigalan görüşine göre Peygamberimiz iň soňky hajja gidenne Ali bolmalydypdyr ýerini diýär-de. Şol üçin ol belli edip gitýär özünden soňrakyny. Soňra kıylelerem şu Ali aleyhisselamın agtyklaryndan gyýda agtyklary, Peýgamberiň agtyklaryndan hawa. Gyýda agtyklaryndan ýöne şolaň neslinden Hasan Husayn imamlar dowam etýär. Ýöne Sunniýlaň görüşinden nähili bakşyndan ýok, Peýgamberimiz o taýda ol halife bolsun diýip aýtmandyr. Ýöne şonu gollapdyr. Sebäbi Mısır'da mı nerede bir şon hyzmat etýän ýerine köp adam Ali'ye karşı ya Hazreti Ali'ye aralarında düşmanlyk döreýär. Şonu goldamak üçin aýtdy. O taýda halifalyk gurrun ýok diýär. Mevla falan diýän ol halife manydy de, dost manydy diýär. Garaşyny al gurrunlar we bu taýda näme işim ýok, bu taýda ahullanky. Indi şu mesele şöyle bir tarihi zat aslında bir hikayet diýerler. Şolaryň siyasata, hakimiyete nähil garaýşyny görkezýär. Mesela ehl sünnetin aýdyşyna göre ýok, üýşülli bir cemaat Ebu Bekir bolmalydy. Yani insanlar maslahata, geňeşe ähmiýet berilýär. Kur'an-ı Kerim özünde de aýtýar we emruhum şura beynehum. Şura bolan öl araňyzdan seçildin diýär. Bilelikde karar verin. Hatta Uhud savaşında Peygamberimiz bilýärmiş ýeňiljeklerini, ýene de şol teoriyindäki adamlaryny emretmeýär. Ne maslahat bilse şonu diýilýär we şonu ýalda bolup maslahat bilen savaşa girýärler, ýöne ýeňilýärler. Indi şol Şii Sunniýanyň bir ulakon esasy tafawuty şu ýerde. Şol Gadir Homyaly bular häzirem inançlary öňki soňrukyn tikip gitmeli. Belli edip gitmeli. Padşahlyk ýalypla. Dini padşahlyk bolýar bereli. Şol üçin imamlaryň ogly şeýle dewam etýärler, hökümetde de dewam etmeliýärler. Ýöne ehl sünnetin näzerine göre şura bolmaly, şol şura bilen belli etmeli. Halifalar meselen ogul diýerler, Ebu Bekir ölüpdir, Ömer gelmeli ýerine. Sonra Osman gelmeli, Ömer gelmeli. Şurayı elletmeli şu meselen. Ýöne imamlara munam aýdyn o bir-biriň oğulları ha 12 däne. Arasyny tapawutken nesiller geçýär arasyna. Edil oğullan oğlada diýär. Indi bugun şol Hamini mujtamany goýjak bolanna şol Ayatullahly näme diýerler? Ha şu biziň adamyzda bar şu aňardanam Peýgamberim şol elini belli edipdir. Eliň oğullarym bir-birini belli edipdir, şeýle dewam edipdir. Indi Hamini de öz oğluny hakka tikmäge, goýmagy ýerine. Şeýdip ol aňardan gelýän şol garaýyş, şol pikir ide şol gün siýasaty täsirini goýýar, täsirini ýetirýär. Ýöne eger seredip dursak, ehl sünnetdäki roşan fikirek bolýar. Oğullan oğula däl, maslahatly şekilde belli edilýär halifalar zatlar. Şoňa göre näme dinle diňe bir jemaat zatda tapşyrmak däl, akylly mesele de var, akylda kän zat bermeli, bir jemaat ba üýüşip belli etmeli. Şol üçin bizde şol veli faqih diýen zat ýokdur. Ýokduram, aýşe bolmanam gowy şol Iranda da nerden çykandy bilmän galýar. Şol birden veli faqih bir zat çykardylar, dini padşahlyk boldy da. Ýöňe bir padşahlygymyz bardy. Ona anglap bolup baştan sawdylar, halkyň peýdasyna boldum, ziýanyna bolan ýalyk bolup görünýär. Ýöne bugün bolsa bir dini padşahlyk bar aslında. Ki şonu biziň mezhebimiz hiç kabul etmeýär.
bolacak da adam değil. Biri ne millet dikmeli onunla. İntikabat için ortayla oldu. Biraz mesela men deyip geçecek bolum ikinciye geçeylin. İkincide de şöyle bir cahil, nadan, nece kitap okan belli olmayan, arifleri, tarihi, alimler bilmeyen, ahuncuk, bir video yayrat ahuncuk diyelim, bir velayet ahundan adını şu at yadıma da düşünok, şu videodan var, şunu aldım ben, şu adımla da koydum. Şoň öz videosynyň üstüne ýazyp da bir ýaýratjak bolýan, han göreýin. Şu ýerde aslında bu zatlara bizim ahurlamız cevap bermeli. Bizim ahurlamız hakirat bolan soň ödüm şeylerek aýdyp geçmeli bolýan arasynda. Sesini eşitdirip bolsa. Şu taýda şu oğlanlar maňa ýeripdiler de. Döwletiň himayeti bilen gurulan bir konferansa buçça bilen oturup şol Abul Hasan Herkani'ni yamallayar. Onu özüňiz Instagramda belki görenlersiňiz. Näme üçin enni? Alýan irady näme? İradam var alyan bir nadan adamdan aýtýan sözleri cümlelerini men getireyin şu ýerde häzir muny bäri gaýlap görýin. Şol Abul Hasan Hergani'nin türbesi aramgasynyň ilki Abul Hasan Hergani kimlik belki sorarsyňyz biraz açyklap bereýin. Garne çarum 5-nji 4-nji Hicri şemsi näme şemsi var zatlaryna medenlenäçe bolýar 1000 ýyl öň ýaşap ulukun ariflaň biri Bayezid Bestami ýaly Bayezid Bestami'den sonra özüm şu taýlarda ýaşaýar Kırkan şähri Semnanyň şol şahruda ýakyn Bayezid Bestami de bilýän Bestamda Bayezid Bestami'dir, yankı Abul Seyyid Abul Hayr'dir. Sonra bu Abul Hasan Herkani, mun şagirdi Abdullah Ensari, bunlar büyük adamlar. Bizim en beter damarımız çekýän yeri, bir de Türkmen şu adam. Türkmenlik de var, Abul Hasan Herkani'di. Yani Türkmen alimlardan Bayezid Bestami de şöyle, şu şekilde. Bunlar arada Tezkiretül Evliya'da Attar Nişavuri qaw suratda açıklap berýändir. Şu taýda men ýa-ni şoň aramgasyny görkezdim, şöýlerek ýazýar şoň gapsyna näme ýazýar. Her ki derin sera derayet naneştehid diye. Ve az iman eşme pursid. Çe an kes ki be dergâh-ı bari Teala becan erzet, elbette ver khâne Ebul Hasan binan erzet diye. Kim gelse çörek verin, saçak yayın yerde. Allah Teala ona can veren olsa ben ne için nan vermeyin diye. Bu yankı samsıcak ahun oturup şunu intikad et ya, kafirlere de gelin deyip duruyor. Düşünün okta onun sözüne. O sen dinsize de çörek berden, dinla de berden, o dinsiz hem sana hormat koyuyor sonra belki dinine geçer. Peygamberimiz özü de Yahudilerle köp oturuşana kovuşluk, yağışlık eden sen onlar dine geçiriyor. Bunun tapmayan adını görüyor mi? Şu diye kafirlere diye çörek veriyor mu? Diyor kafirlerden kovul diye şunu oturup yamallıyor videoda. Onun zaman bunu yalışıyor dine bir rahat değil. Bununla diye hatta Ebul Seyyid, Ebul Hayr'ın ne bir şoğumengdeş cümleler var. Bir koşusu vardır Ebul Seyyid, Ebul Hayr'ın ne? Neyme diye? Baza her ançe hesti baza. Ger kafer u gebru bot peresti baza. In dergah ma dergah numidi nist. Set bar eger tövbe şekesti baza.
büyük insanlar, büyük arifler, büyük alimler kiçik zatlar bilen meşgul etmeýärler öldür. Yürekleri de giyin, zehilleri de giyin, dünya garayışları da giyin, dün diýilleri seredişleri de giyin. En tecik zat bilen öýkelep täsir edip adamlar gaçyrmaýarlar. Gowluk bilen muhabbetle öýlerini çekýärdi. Bu mollasymaklar onu bilmeýäni, şu wagt oturup şoň derdine La'natullahi vel Hasan Harkani dip video çykarýar. Onum ýaýratýar Instagramda. Özüne uly işeden ýaly bolup, ýöne aslynda bu adam oň pikirini düşünen ok. Ýöne bir adam bar. Şonu näme üçin aýtýaşy sözi. Muny diňläňni. Indi Bayezid Bestami, Ebul Hasan Harkani ýaly adamlar ikisi de Seljuk döwründe ýaşarlar. İkisi de Türkmen. Türkmen dälem bolsa gurrunmaz ýok. Ýöne men özümde Türkmen bolansam şu wagt üstüne lad etýänler, ısrar etýän, ýykyn etýän. Bular bir kongre orjak bolýarlar. Näme de bolsa, ýanky zat bir iftiharlar da Bestami şäheriniň ol alimlaryň iftihary olan haklary we şolary gowanmaga, şolar üçin kongre oýmany öz şäherleriniň adlaryny boltmaga. Bular bolsa şolaň öňüne geçýärler. O büyük ayetullarlar Gulpayganydan dat gelip onu gürledip zadyp şonu bozýarlar şu kongreni. 100 tane alimler gow makallar ýazypdylar. Ebul Hasan Harkaniň şahsiýeti barada, keramatlary barada. Ondan şu taý adamy oýlandyrýar. Şu adam diňe şo bir cümle üçin etdi makaşyny. Şol üçin öňüne geçdilermi? Aslında beýle däl. Asıl gurrun başga ýerden gelýär-de. Bular Sefeviden sonra İran Şiilaşýar-da, Şia bolýar. Ondan öňki alimler %99 sunni, bular da sunni. Şol üçin şu sunni alimler milletimize görelde bolmasyn diýýärler. Başga da bahana. Näme? Diňe Şia bolsa ulaltmaly, başgasy İranlam däl, başga insanam der, başgasy musulmanna däl, şol bir bahana bilen kongresinde da hemmesini ýok etmeli şol. Gurrun şu ýerde alyp barýan siýasatlaryň hyzmatynda dini de zaýlaýarlar. Mene hayran galýan şulara. Şular musulman bolup agzy birlik bu hafta wehdet diýilýär-da, gowda. Wehdet diýen zat ýok, wehdet taçan ýa-da düşýär, Aşura güllerde ýa-da düşýär. Aşura güllerde gelin ay size näme mamlaryndan ýaňyda bizde ananyat gel wehdet, başga wagtda wehdet ýok. O taýda düşü wehdet özleriniň işine yarajak ýerlerde wehdet gerek ha. Başga ýerde gerek däl. Şol üçin şu wagtda Kerbela gitaret bir ulaqon dat goýjak bolýarlar, rahat beýmaý. Arapda hemmeýerden otobus ýygnap, adam ýygnap. Araplyň özü baba gurrun gerek ýarypdylar. Merzi ýapyp goýýarlar. Olam özü biýler. Bizim türkmenlerimizde naga adam ekdiýarlar şu ýere. Otobus näçeler milyon harjyp her bir koşulana adama da 5 milyon pul berýärmişler. Arapdan koşulýarlar. İrana biljekkä, İran da hökmen berýänler ekdiýarlar. Beýdip de din saklap bolarmy? Millet ýykylyp barýar. Açlyk, pulsuzlyk. Doktor pulunu tapanok millet. Çörek pul tapanok. Bular näme harjytyp ýör? Her kim bar şu ýürüýse 5 milyon pul. Ebul Hasan Harkani ýaly ulkan büyük adamy diňe şol şiýa dälip şeýdip bahana bilen öňüne geçýärler kongresine. Bahana bilen Şebeşer Aşurada dip goşgy ýadyryp çağılamyz çekjek bolýar ota. Baryan ýollary kime peýda? Şiýasyna da peýdasy ýok, sunniýasyna da peýdasy ýok. Diňe şo İrany ýykman ugrunda. Wa aleykum salam, salam etýän baryňda. Şunu ýaly ýagdaýlar,
ol Mustafa'sından tut, Kerbelasından tut, bunun Hırganiyinden tut. Bize hayran şulan alıp badiyan yolu. Halka hiç peydası yok, yurda da peydası yok. Taşarda da alıp bariyan rahatları yok, diye pul harcat diyorlar. Ha şu at Rusya, Suriye'de bunların alkasını boşalttı. İsrail gelip vurgotu alan yerine yok oradan. Yani Rusya'da S-400'leri var da onları çekti. Şola bilen gorayadı. Hava peymalara karşı. Rahat geri vurun neydi İsrail'e. Neyme alançlar olacak. Karat kovu değil, bariyan yollar kovu değil. Şunu uğurda da bizim Türkmenlerimizde de kendi zulümler ettiyalar. Sunniler de zulümler ettiyalar. Türkmenliğin bilfile hasen beter. Hava. Muhammed Hüseyin ve Siyar Yasin haravat tiram kerdim. Şu yerde bir zat, indi bir soru yadıma düştü. Birinci gedek zatın Ebul Hasan Kherhani'nin yadan kitapları var. 3 tane. Şu an adan çek bir şeyin şu tayda. Käbir kitapların adı ödem Arap diline yazılıyor. Sebebine meydayın ne için Arap yazılıyor. Bir Risaletul Haifel Haim min Levmetel Am der usulü tarikat. Tarikat barada, irfan tarikat barada. Sonra ikinci Fevatihel Cemal diyen kitabı var. Nurel Ulum diyen kitabı var. Hava, şunun iş kitapları var. Bunlar Arap dille yazılıyor. Geçen hepte bir fora edipdi. Ne için Farsçan resmi dil edipdiler. Türk hükümetleri, sultanları deyip soraptır. Selçuklardan söz edemedi. Aslında o Farsça resmi değil. Resmi dil Farsça değil o vakitte. Yani şeyler adet var kadimden gelen. Ilmi kitaplar yazarlarına hemişe ilmi olanı yani irfan tarikattır, dini meselelerdir, hatta tıp, pezeşkidir. Şuatlar hemişe Arapça yazmak bir adete uğurluktur. Medreselerde, Buhara'daki medreselerde, Hiyva'dakilerde Arapça adettiler. Ondan edebiyatta bir adet neymiş edebiyatta Farsça öňde hemişe şu edebiyat vezin eruzi yazmagy gowurup köpden şol şair yazı Türkmenem bolsa Fars bolsa şol Farsça yazıpdyr. Ha iki ayırdık. Bir ilmi kitaplar näme diýdik Arapça. Ondan edebi kitaplar, edebiyat, goşgy, şiir bolsa köpden Farsça. Türkçe nerede? Saray dili Türkçe. Gasır dili, divan dili. Sultanlar gürleşellerine Türkçe gürleşiyalar. Bir yerlere hat yazsanla Türkçe yazışıyalar. Halkın arasında Türkçe gürleşiyor. Türkçe Türkmençe bir daha ikisini aydı otuyorun. Şahirler, rahatlar Türkçe yazarlar amken içinde yönü köplen edebiyat Farsça. Şol için 3 dille de bayır. Yönü köplen şol Farsça öňden şu edebiyat işlenen şu bir adet. Arapçada köplen Arabi zatla kelimeler var, ilmi kelimeler. Arapça bilen goýtýarlar. Şu wagtyň özünde de Farsça ýarty Arapça da. Şol için Arapça ulanýarlar. Bir adet, bir de o wagtda bir dawa ýok. Hemmesi bir mezhep bolansoň, hemmesi musulman bolansoň, kendi adetip duran oklar. Bir düşmançılık etdi. Şu döwürde bir içeri halk bol galykda bir tarapdan Türkmen dip kellemde urýarlar, bir tarapdan Sunni dip urýarlar. Türkmenistana gitsek İran dip goýarlar, İrany gelip Türkmen diýerler. Nire gitsek şon ýaly ýagdaýa galykda. O döwürde onu ýaly da bir millet bir musulman dipken bir-biriniň dillerini kullanyp ulanyp ýörler boldy. Köp sag bolun, sizem ýaşan, sizem sag bolun. Ha benler Türkmen iftihar demeden biz inşallah iftihara sizden bolsagan biz bütün Türkmenin oğlu azap etýärdi. Köp sag bolun. Inni men şu ýerde rahat durmaýyn. Gysgarak bolsun, kä dostlara uzun bolmagyny isleýär ýöne. Men uzun videolar da goýýan, kän uzun bolanlar adamlar ýadaýam, näme görýärler azrak bolýar.
Ha, این یک پروژه بزرگ و دامنه دار است. یواش یواش با مخارج هنگفت nüfuz میکنه تا آیت ترویج دهند diyor. Şon yali, yani men köplenç kelleme şu geliyor. Millet bulardan bizara köplenç. Käbir adamlar tek tük şolun pulunu yiyecek bolup etýämi. Ya da bulan özi şeýitdik biz hizmet etdik, şeýleşdirýär ýokardan pul ýämi. Şon ýalrak maksatlary barmy diýen. Ýogsam alyp barýan siýasatlary, ýollary bilen ýok. Bular şeýalga dursun islamdan mıktırdılar, islamdan ýadatdylar adamlary. Şu at vilayetliň özleri köpsi islamdan zat edip ateist bolup ýörler. Bir topar Zertuştiye dolanıp ýörler. Bir taraf Mesihi bolup ýör daşar ýurtda. Mesihi bolsan gowda penahindigi berýärler diýip. Aja bizinkigin Türk bir näçe türkmen şeýler öwretmenge ýerine gidin öz adamlaryňy saklaň. Olaryň Mesihi bolup olan ýöňüne geçiň, çöregini berin, işini berin, gidik daşar ýurtda ýalbaryp ýörler daşar güýçlere. Daşar ýurtlara. Şu da bir betbat bolanlar bir millet şunu ýaly bolýar da. Şol ýaly. Gynanç bilen. Hawa ondan hawa şol näme üçin bir dil ama farsçan resmi bolupdyr diýip şol barada görüň berdik. Zatdan birem şol zatdan sorapdy häki divara gorgan diýende, biz divar gorgan diýende men görgende başga bir divar barmy gadydim. Asyl oňa Gyzyl Alaň diýerler türkmenler. Gyzyl Alaň diýerler. Hatta Setti Sikender de diýilýär näme şo. Oňa göre kälerini göre Eşkani döwrüne gurulýar, kä wagtda kälerini göre Sasaniler döwrüne, kälerini göre sonra bedil bir tarihin anyk aýtýana ýok, ýöne köplenç dünýäde ikinji uzun divar diýip hasap bolýar. Birincisi Çin'de var. Çin'de ikinci şol Gümüştepenki, Gümüştepen Gyzyl Alaň diýilýär türkmenler. Gyzyl kerpiç taşlary da barmy, şolaryň çekip dili ýok, taryhy eser galmandyr. Köplenç bir diwarlar näme üçin şol savaşlarda, zatlarda düşmanlar içerik girip bilmesin, öňünde bir böwet gurulsun diýip edilýär da. Şol maksatlarla edilýär. Bu da var. Biz geçen hepde zada çelliğe gelipdik, o Selçuklu döwrüne geldik. Sonra ondan sonra ne Mogollar gelýär. Cengiz Hanna 13-nji ýylda esirde ay köp adamy ýok diýär öldürýärler. Meselen Cengiz Han'ın bir biderek tarafı bir yer alandan sonra şu taýdek bir Yunansallar da öldürýärmiş. Teslim olar da öldürýärmiş. Şoňa ödem görkezýär şol Türk däligini görkezýär şoň, türkmenlerligini. Näme üçin? Sebäbi türklerde ya türkmenlerde esiri el uzatmak öz ulukhan bir cinayet hesap bolýar. Çağalara, dinanlara el uzatmak cezaly türkmenliň arasynda. Bunu näme istinad aýtýar? Bilge Kağan diýip Göktürk imperatorynyň ulularyndan birisi ýazan nesihatlary var türkmen türk cemaatyna. Bir savaşda esir düşene 50 girsen el çon bolsaňyz, zinanlara silahsız adam dersen cezadır ölümüňiz diýip şonu ýaly öwretýär türk milletine. Ýöne Mogollar bolsa emesini kesişdirip ýok etýärler. Ýöne munam goşmaly. Wa aleykum salam, salam, hepsiňizden hoş geldiňiz. Munam aýdyn. Mogollar şon ýaly Cengiz Hanyň gelýär, ýöne Mogolam bir aýdyňam aýtýan millet, oňa memesinde günah ýok. Bir lider bunu ýaly jinayet edeni bilen ol bütün şon milletiň teleke digi manysynda däl bolup bilmeýär. Hitler Almanyna otaptak hüjüm eden bolsa, köp adam öldüren bolsa, bütün Almanlaryň erwet bolma manysyna gelmeýşi ýaly Mogollarda da şeýle Cengiz Han erwet bolup, bütün Mogollara erwet hadap bolmaýar. Hatta ondan soňrky nesiller hizmet etýärler Irana, İslama, Türk dünýäsine hizmet etýärler. Gadan Hanna var, birinji musulman bolan sultanlary. Şol Gadan Hanna Tebrizde ulu bir ilmi ýerde gurýar. Hacı Reşiddin Fezlullah var.
Ulu şu taýy öz veziri, şu taýda ulu hyzmatlar etdiýär. Jamy Tewarih ýaly kitap ýazýar. Şol tarih, Jamy Tewarih kitabynda türkün tarihinden gowdatlar ýazaly. Oğuz Han'dan we başgalardan. Ondan sonra Hulaku Han var, ol İslam, ol bir o da zatda hoyda şu taýda bir mäbet gurýar. Hatta resethane gurýar. Resethane ýa ýyldızlar görmek için şol dewrde hyzmatyny etýär olam. Özü öne buğdandan ya öne qadanhan ondan sonra gelende ol İslam'a gelýär, ondan sonra musulmanlaşýar. Onlar yani olana hyzmatlar bolupdyr. Deňe şol savaş wagtynda öne gaty ul jinayetler edipdirler. Ay medeni aýdylşy 6 milyon adam şol zamanyň wagty bilen öldüripdirler de. Zenjanna diýer. Şu taýy bar. Sonra da näme ilhallar türklere garşy alaram, sonra Timurlar çykýar. Ýöne men köplen zadyň üstünde durjakda, türkmenlerin üstünde durjak bolýan, görnetjek bolýan şol üçin Mogollar döwründe Zaferiler, İnjular var. Ondan sonra men köplen gel türkmenlerin adyny mowzuny alansam Akgoýul türkmenlerden görneder namyndan sonra Akgoýul türkmenler bolar. Olaram paýtagty ýene de Tebriz. Tebriz ýene türkmen nirde, Tebriz nirde. Bizim türkmen zehramız edil Türkmenistanyň iler tarafynda oturýarsa Tebriz. Diýmek ki Tebrizde bizim türkmen dogullarymyz bar, şonu görkezýär. O taý paýtagt bolsa, diýmek şo türkmenler, türkler oturupdyr şu wagtda. Şol üçin Tebrizde bir daş ýerdel, dogullarymyz bardy. Olara ýöne inni käfte geçer. Tabi nädir şu 2-3 mesele bardy, duraýyn diýdim. Köp sag bolun meni dinleýäniňiz üçin. Taňry ýalkasyn. Soraulaňyz bolsa alyp bilerin. Bolmasa da inşallah hawarup reşidiýen gorýa, ol hyzmetler etýär şu ýerde. Alymlar, zatlar. Tebrizin büyük eski mahallesi, Deveci mahallesi. Eyvallah, bizim mahallemiz demek ki Deveci mahallesi. Türkiye'nin özünde de deveciler kâna her yerde. Tebriz'de tekeler var, ben tepkeleri gördüm hatta. Tekeden dostlarımız var. Türkiye'de de var hem yerde. Bir millet da yayrap giden millet, ondan sunniyet ya, şiiyet ya, birbiriyle uğraştırıyorlar, garip birbirine ayrı düşürmeliler. Ondan hepsi bir millet, bir doğan. Biz şu atçı mezhep zattan görmeyen için bir mezhemin özüm için muhim de değil. Her kim näme ondan yanmasa şoňa hormat koymaly. Ýöne İran'da bizi şoňdan ölçeýärlerine gahar gelýär adamyň. Hemme de şu mezhep gözülen bak seyredellerine. Aşura, Maşura, Tasu, Kerbela, Türkmenlerine näme iş var bu atlarına? Türkmenler de şonu topçak bollarına. Şonna adam cevap bermeli bolýardy. Men ýerim atynda Türkmen afullar oturup cevap bermeli. Ýön Türkmen afun pahyrlarynyň güni özüňiz bilýäňiz da. Şol üçin ay mena şu ata daşar ýurtda otyr. Daşarym gelemi örer bu aýdaýyn da. Elbette içeride de aýtýar ki daşara çykana bir degizin diýär. Boşuna çykmaly da. Bolýa sag bolun, hawa da şol niyet şol bolýar. Saglyklly bir şeýleň. Allah kuwat bersin. Sag bolun, taňry ýalkasyny etmäňiz. Sag bolun. Men şuna aýdyn, şol ahunyň Abul Hasan Harhani diýip ýaýradan videosynyň içinde birje setir şoňa jogap berjek, nadan adamlygyny görkezjek. Şonam goýjak men öz adamna şu profilimni işdin. Siz aýrat et şonu ýaýradyň şonu. Olaň ýaýratýar, bizde ýaýradaýar şonu. Ýestin ellerine, taňry ýalka. Hawada ýöne aňardan nerden gelýär, ol Lubnandan gelýär, kimler goldaýa, gün matardaky ýurtlar goldaýa, o zatlarda maksat näme? İkiye bölmek maksat İslam dünýäsini Osmanlyny tezif etmeli, arkasından vurmaly. Aňyrysyna göz aýlap dursaň ýene de ingilislerin at çykýar da, barmak çykýar da arkasından. Şoňa bar ýa-da ýene.
Yani ondan ba yönü onu ýaly ulaldylmapdy. Şu Osmany tezgirçek bolup ulaltýarlar. İran'a o taraftan sefiyeler getirýärler. İşte Tebrizde da bir giýjen özünde 20.000 kelle kesýärler. 20.000 kelle. Adamlar çiğ ýalarmyş hatta. Yalan görünýär, çiğiyeller diýip aatlar var tarihde. Olar da barıp badyr açyklar. Sağ bolun, häzir bolsa minnetdarlyk etýän. Indi käpde görüşýänçak. Ýöne Efşinjan öz şu taraply doğrudur diye. Ýöne men şu her haftada gelip şeýle gurrun bermek, kä wagtda yer wagtymy görerek, bula her hafta gelýän gurrun berýän, magtun gullan bir sany goşu okap, şonu açıklap bersem diye şu da kellemden geçýärmeden arasynda. Sağ ol. Arasynda geçýär, yani bu bername ýerine ýönemin aralygynda da magtun bolan goşgularyny açyklap okap bersem diýip ony aldy bir bername goýmagym mumkin. Onu ýöne belli bir gün sagat bellemeýän ýetişime göre diýip aýdyn. Häzir sağ bolun, ýeňiz rahat bolsun. Buna ýapýar.